Salam Ata TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Ata TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 4-nji awgustyna aksanyna 3 taraply sammit, suw energetika we ulug hyzmatdaşlygy maslahatlaşyldy. Rus ilçesi Türkmenistanyň uluglygyna hyzmatdaşlygy berkideriz. Aşgabat Istanbul gatnawlary üçin biletleri satynmak mümkinçiligi. Türkmenistan bütün dünýä Tomsk Universiadada ilkinji medalny gazandy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelinginde bolsa habarlarımıza giňişden seredip geçelim. 3 taraply sammit, suw energetika we ulug hyzmatdaşlygy maslahatlaşyldy. Şu gün paýtagtymyz Aşgabatda taryhy waka, Sewitde ilkinji gedek Türkmenistanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň dowlat başlyklarynyň 3 taraply sammiti geçirildi. Bu sammitde gatnaşmak üçin Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýow hem de Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman Aşgabatda geldi. Paýtagtymyz Aşgabatyň halkara howa menziline dostlukly ýurdun dowlat başlyklaryny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimxan mehirli kabul edip iki dostluklar geçirdi. Soňra Türkmenistanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň dowlat başlyklarynyň 3 taraply sammiti paýtagtymyz Aşgabatdaky Kaşan Arkadag mehmanhanasyna geçirildi. Sammitde sewit hyzmatdaşlygy bilen bir hatarda suw energetika we ulug logistika ulgamynaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna giňişleýin orun berildi. Birinji 3 taraply Türkmenistanyň, Täjikistan Respublikasynyň we Özbegistan Respublikasynyň dowlat başlyklarynyň sammitiniň netijeleri boýunça bilelikdäki beýannama kabul edildi. Ýurdumyzyň daşary işler ministrligine Türkmenistanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň dowlat başlyklarynyň geçirilen sammitiniň jemleri boýunça metbuat maslahaty geçirildi. Metbuat maslahatynyň dowamyny 3 dowlatyň daşary siýasat edaralarynyň ýoldaşlary, köpçülikleriniň habar beriş terişleriniň wekillerine ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň jemi barada ýüzlerine bilen çykyş etdiler. Metbuat maslahatyna Atawatan Türkmenistan halkara jurnal hem çağıryldy. Maslahata ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalaryň ýoldaşlary, daşary işler ministrliginiň işgärleri, talip ýaşlar çağıryldy. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, daşary işler ministri Raşid Meredow metbuat maslahatyny açyp, şuňky sammitiň netijeleri boýunça çykyş etdi. Ilkinji gedek geçirilen bu sammitde suw energetika we uluglamda hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň arant maslahatlaşylyny belenildi. Suw ulgamda hyzmatdaşlyk etmek barada aýdylan sewit ýurtlaryny gyzyklandyrýan amillerýanyň suw serişleriniň netijeli ulanmagy babatda pikir açylyny gaýdyldy. Energetika babatda aýdylan bolsa, Türkmenistanyň energiýa serişlerine baý gornuň bardygy bellenip, Türkmenistanyň tebii gaz önümçiligini artdyrmak uğruna tagalla edýändigini, galkynyş gaz kenini özleşdirmek nowatdaky tapgarlarynyň alınıp barlýanyny, şonuň netijesini öndürýän tebii gazyň ilkinji nowaty goňşy ýurtlara iýermek mümkinçiliginiň bardygy bellenildi. Ulug logistika ulgamlarynda edilen çykyşlarda Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan ulug geçelgesiniň döredilmegi we bu orada bahalaryň kesgitlenmegi, ulug geçelgesiniň netijeleriniň ýokarlandyrylma uğruna ediljek edimler barada giňişleýin maslahatlaşylyny bellenip geçirildi. Täjikistanyň daşary işler ministri Sirajeddin Muhriddin öz çykyşynda esasan 3 ýurdun arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklary barada durup geçdi. Ol Merkezi Aziýa dowlatlarynyň arasynda, hususy Pudaň wekilleriniň arasynda gatnaşyklaryň ösdürmeginiň ähmiýetini uldugyny ma'lum etdi. Şeýlekem sammitde arant maslahatlaşylan uluglamda hyzmatdaşlyk babatda 3 ýurdun degişli edaralarynyň gatnaşmagyna şu ýylyň ahyryna çenli gepleşikleriň geçirilmeginiň göz öňüne tutulýany gaýdyldy. Özbegistanyň daşary işler ministri Bagtyar Saýydow hem öz gedeginde sammitiň ýokary derejede gurnalandygyny bellep, onuň jemleriniň sewit hyzmatdaşlygyny ösdürmäge uluk goşunt goşokdygyny belledi. Ilkinji gedek geçirilen bu sammiti gurnamak üçin ýokary derejede taýýarlyk görülendiği gaýdyldy. Hususan daşary işler ministrler derejesinde online gepleşikleriň geçirilendigi, 3 ýurdun bilermenleriniň derejesinde hem bir neçe dostçuklaryň gurnalandygyny gaýdyldy. Sammitde Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça öňnaş diplomatiýasy boýunça sewit merkeziniň ýoldaşlary gatnaşdy. Rus ilçesi Türkmenistanyň uluglamda hyzmatdaşlygy berkideriz. Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistana täze welinin adaten daşary we dowlat ýaly ilçesi Ivan Valinkin TASS habarlar gullugyna özüniň ilkinji interwýusyny berdi. Şonda ilçe Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň syýasy, sowda, ykdysady hem de meden insanperwer uğurlary barada durup geçdi. Ilçeýiniň bu söhbetdeşigi TASS habarlar gullugynyň internet sahypasyna öz ornun aldy. Rus ilçesi beren beýanatyny Türkmen-Rus syýasy gatnaşyklarynyň iki ýurdun dowlat başlyklarynyň aýratyn
şahsy ünsü netijesinde häzirki wagtda bire hormat goýmak we dostluga esaslanýan çoňur strategik hyzmatdaşlyk derejesine ýetendigini beledi. Iki taraplaryň ýokary derejeli saparlaryň ýygyderli gurnalýanyny belleýän ilçi, sowda, ykdysady, energetika, senagat, ilim bilim bilen insan-perwer uğurda gatnaşyklaryň ösdirilýänini belläp geçdi. 2023-nji ýylyň martynda çäklendirmeleriň aradan aýrylmagy bilen 19 000 gowrak wizanyň berilendigini belleýän ilçi Ivan Valenkin Russiýa seýahatçylyk maksatly gitmäge isleg bildirýän Türkmenistanyň raýatlarynyň sanynyň artýandygyny bellädi. Ilçi seýahatçylyk wizasyndan soňra talip wizasyna hem islegiň ýokardygyny belläp, türkmen ýaşlary Russiýa ýokary okuw mekdeplerine ýokary hili bilim almagy isleg bildirýändigini nazarda tutup, täze okuw ýylynyň öňü syrasynda taliplere wiza hyzmatlary boýunça aýratyn çemeleşme gözüňde tutuljakdygyny bellädi. Ilçi Türkmenistanyň demir ýol arkaly staşyr ýük geçirjilik mümkinçiligini artdyrýandygyny, deňiz logistikany ösdürýändigini, Hazar deňiziniň kenary bilen täze awtomobil ýolunyň taşlamasynyň üstüne iş alınıp barylýandygyny bellädi. Aşgabat Istanbul gatnawlary üçin biletler satyn almak mümkinçiligi. Türkmenistan aviakompaniýasynyň Russiýadaky baş agentligi Aşgabat Istanbul gatnawlary boýunça petekleriň rublda satylyp başlandygy barada habar berdi. Degişli bildiriş Türkmenistan aviakompaniýasynyň Russiýadaky wekilhanasynyň resmi web sahypasynda ýerleşdirildi. Hormatly ýolagçylar, biziň saýtymyzda Aşgabat Istanbul uğru boýunça sentýabr aýy üçin biletleri satyn alyp bilersiňiz. Geljekde oktyabr aýy üçin hem bilet satmaklyk dowam etdirilýär diýilip, web sahypasynda bellenip geçilýär. Türkmenistanyň raýatlary üçin petekler aşagdaky bahadan satylýar. Aşgabat Istanbul 39.179 rubl. Narxlar bir tarap üçin gorkazylanýar. Türkmenistan bütün dünya Tomsk Üniversitesi'nde ilkinci medalını kazandı. Ozal kim haber verişimiz ýaly Türkmenistan'ın turgonları Hataýyň Çendu şäherine geçirilýän 31-nji bütün dünya Tomsk Üniversitesi oýunlaryna gatnaşýar. Bu halkara ýarşa gatnaşýan türkmen turgonları ilkinci medalını kazandı. Türkmenistan'ın turgonlar topardan ilkinci medali uşo sportynyň Aýgözel Gurbanyeli we eýlemi başardy. Türkmen Döwlet Bedenseri we Sport Institutynyň 5-nji ýyl talibi 52 kilogram agrymda çykşydy. Birinji medalyň eýesi boldy. Türkmenistan bütün dünya talip oýunlaryna 2013-nji ýyldan beri 4-nji ýylak wekillerini ýerýär. Onuň düzüminde 24 adam, 3 resmi wekil, 5 tälimçi we 16 turgon ýerdi. Ol sportyň durly görnüşi, dözdo, ýeňil atletika, ýüzüş we uşu boýunça çykyş ederler. Wekilletleriň dawaral ýürüşini Türkmenistanyň baýdagyny Gurban Hommadow şeýlede söwüş uşuwçysy Aýgözel Gurbanyeli we götürdi. 28-nji iýul 8-nji awgust aralygyna geçirilýän Üniversiýada oýunlaryna dünýäniň durly döwletlerinden gelen talip turganlar sportyň 18 görnüşi boýunça 269 medal toplumy boýunça bäsleşýärler. Indi mehriban müştaklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem. Aşgabat sammitiniň netijeleri boýunça bilelikdäki beýannama kabul edildi. Iragyň wekileti Türkmenistanyň saparda bolar. Gazagystan Owganystany un eksportyn artdyrmaga taýýar. Agyr atletika Aziýa çempionatynyň 25 medalýaly habarlary atawatan-turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimizden ineki sanyny görüşýänçä hoşta bolun.